Salam hormatly vatandaşlar. Şunkı gepleşimidi biz esasy aýratyn gizlilikde saklanýan habar hakda etmekçi. Men esasy siziň günüňizi çerçep bolýan meselem geçen safar burun edende kim meni goýberer diýdim. Eger mende bir nähili kemçilik bar ya ýalňyşlyk bolan bolsa, ya men günäm bolýan bolsa kim meni goýbersin diýip agdaktym ýadyňyzdamy. Olar bolsa meni atawur seçip bolar. Näde we diýerler ony. Men otada qaýydyň çykaryn netijeni görkezdim otada ýekece ýerde de ogurluk ýok. Olar näme görkezdiler? Aýratyn gizlilikde saklanylýan maglumaty berdiler. Otada meniň 2002-nji ýylyň 30-njy ýanwaryna ýazylan Prezident Niýazowyň adyna ýazan haýyşnamamy jar edýärler. Haýyşnamamy görkezýärler. Näme üçin edýärler? Şonuň bilen näme suud edýärler? Men otada ogurluk edipdirmi? Ogurluk eden bolsa men saptyrmaýarlar otada. Qaýyp meşhurlanýan ol iş bilen. Ýa-da olan görkeden dokumenti näme men diýen sözüme çapraz gelýär. Ya ýalňyşdyr ýa-mı? Ýok. Gep onu de. Siz pikir edin. Hiç ýerde görkezilmeýän dokument. Geldi Kerizowyň Niýazowyň adyna ýazan haýyşnamasy bagşlandy. Günämi geçindi. Näme aýyp ber bar o? Ýa-da näme Berdi Muhammedowyň iýleçinde çalarazık üstüne sürünenine sizin sayanıza deyip yalvarıp eplenip duran görmedim millet. Gurrun yönü ol hakta der. Gurrun näme üçin şol dokument 2002-nji ýylyň 30-njy ýanwaryna ýazylan dokument nädip ýyle görkezilýär? Kim onu çözebilýär? Propaganda zelmi? KGB'nin başlığı mı? Raşid Meredov mi? Berdi Muhammedov'dan başka yekece adam çözülmez şu mesela. Değil mi? Propaganda terörün yol başçısı. Ona mevç veriyen. On pinakari. Kurban Berdi Muhammedov'un ödü. Yani esası mesele onu de. Sebebi bir hakikatına seretsem bir edilýän gurrunluğun, bir propagandan, KGB'nin siyasi celepçilik bölümünün propagandistleri, propaganda teröristleri, Türkmen halkı yaş oğlanlıydı bir milleti yanlıştırmak için, ters yola salmak için edilýän emel. Ol täzelik däl, men ol hakda gurrun etjekkä. Esasy mesele näme? Gellikärde atowursy diýjek goýlar. Kim atowursy? Gellikärmi? Gellikärde atawaga at saklap beren. Bu Berdi Muhammedow ýalyk 60 ýaşdan soň at minmäni öwrenenä. At owursy birinji Berdi Muhammedow. Seredin video rolüge, nereden vilayet hakimi gelýär ota? KGB'nin, MVD'nin, prokuratorun yürüyte bölümünün işyerlerini seredin? Sebebini isteyeceğim. Men o var türmelöken blok şartname esasına alıptırlar. Ondan bari meselene münasibinde şartname annesine bir hayır olur söylemeye şartname bağlaştır. Ne istiyorsun? Yani esasına bahak edilmiştir. Bir atxanaň içinde ol adamlar nereden gelýär Berdi Muhammedowyň özi uğratmayan bolsa? Sebebi diňe gellikärde Kurban ulu Berdi Muhammedow Glatkin, Viktor Glatkin'in atyny aldy. Altı Muhammedowyň atyny aldy. Gökleňaň atlaryny aldy. Yine de bir topar adamlaryň atyny aldy. Ol atlaryny alan soň nirak yerleştirdi. Satmak kadagan, daşına çıkarana kime sakladı ya? Büdcede sakladı ya.
Büdjette oturan kim? Esasy büdjetin pulu kime ödýär? Ha? Medisina ödýärmi? Bilime ödýärmi? Ilyma ödýärmi? Ýok. KGB, prokuratura, MVD boşuna ödýär. Verhowny suwdyň atlary çapýarmy? Verhowny suwdyň, prokuraturan, MVD'den, KGB'den başga işi tutardymmy? Ha? Indi at seyis saklaýarmy? At ödýärmi bular? Näme üçin edýär? İki tarapdan edýär. Birinjiden şol elden alınan atlar ýygyna birden alnaýmasyn niýetdir. Birden ýygyna satyn alaýmasyn. Sebäbi otaýda pagonly adamlar jogap berýär kellesi bilen. Ertir şol atlar ýa-da şol atlaryň nesli, şol atlar dörüden adamdan eline düşmesin niýetýär emeli. Görip, gutoran görip, ýylyň elinäki malyny göz gyzdyryp elinden alıp pitçikliğinden kakasynyň pagonyny bukulyp görünje piýada diýerler. Şu adam daşyna bara bir topar MVD, KGB, prokuraturany ýüşürip şonuň adyndan at çapdyran bolup diýerler. Kim düşünen akmyň etjek bolýan zat? Diňe özünde onuň KGB, MVD, prokuraturada at bolmaly. Первым к финишу пришел конь вороной масти Гунбатар, принадлежащий Ахалцкинскому конному комплексу президента Туркменистана на дистанции 1400 метров. Здесь первым финишировал конь Дабаралы, Министерство национальной безопасности Туркменистана. В третьем и четвертом заездах первыми к финишу пришли гнеды Тордепель Государственной миграционной службы Туркменистана. В шестом, седьмом, восьмом и девятом заездах в них победителями стали Вороной Гайдовсыз Верховного суда Туркменистана. Haydi döwletde barmazlar. Arap Emiratlykda var. Özüne gön Arap emir diýmese-de diýmek özünde var, onuň goşunda var. Goşunun akylarym İslam wagty ýene-de gerek bolsa odan nepe uradyr, oň ýerine başga adam uradyr. Hem etjek bolup beren oýny. Hiç haçan Türkmenne kişiň malyny göz gyzdyrmak diýilýän ol bir iyiliň içine sığyan meselede. Atoğrusu diýjek bolýan maňa. Hiç sat döwletiň içinde ondan bir ruhlat edilen. Gerek bolsa gellik äriň haýyşnamasyny çykarýar. Gerek bolsa gellik äriň itlerini berene. It näme? Utanmakmy? Ha? Iyiliň içinde edip beren oýnuňa, işiňe utanmakmy? Ol itler häzir serediňe ýer gorko diýerler. Türkmen itlerini häzir alyp hotaýda ol sabaçy ýaşygy tapşyryp berler. Öldürüp berler. Kakaň içinden 72 tane iti pasporty ýok diýip getirdiler. İtlere yer tapana emma olin bütün millete göz edýär. Gellikärdiň itini bermedim diýjek bolan. Berme. Berme wakaly jogap bermerini diýen bolsam. Gellikärdiň atynan berme. Jogap bermerini diýen bolsam. Ýene jogap berersiň, gitşek ýeriň ýok. Sen indi halkyň içinde iki oýun edýär. Halkyň adyndan ogluny mejlisiň başlygy etjek bolan diýersiň. Ondan hem daşary ýurtly adamlaryň içine aýlanmak diýersiň. Ýene bolin. Şu wada içinde näme bolan bolsa niýaza bilen deň aýak jogap bersiň. Gurban bolgan bilgin şonu. Milletiň sabr käsesi dolup ayağa kalansa kaçmağa yurt girmeğe deşik tapmarsın. Entek sen çağılan onu demişler. Oları haypın gelsin. Ocağız tezin çıkarmacı oturan oğlunu beytirip öz yerine getirecek olma. Getiren bundan beylak tengilen jogap gel olur. Oğucu pekirlen. Pelinden gay. At oğursam özüm, it oğursam özüm. İyinin iti neceni beraber. Näme üçin ahrana priroda şol itleri goýberana? Sen olsat berana. Kim düşünenämi? Millet düşünenämi? Halk millet sen hemme hayat edini, hemme kılığı bile. Sen edýän şulardan hemme. Senem jogap berersin.